Assalamu alaykum edil adamlar. Sizin pikirinizçe durmuşda adam üçin iň gymmatly zat näme bolup biler? Elbetde muňa her kimiň öz pikiri, öz garaýşy bolýar. Belki-de insan üçin durmuşda iň gymmatly zat onuň jan saglygy we ýaşaýan ömrüdür. Daşary ýurt dilinden türkmen diline terjime edilen häzirki size hödürlejek Gysga gowrumly filmiň ahyryna çenli tomoş etseňiz, belki-de size meň bilen alalaşarsyňyz. Men bu yerde näme işleýän? Gutornukly karara gelmeden dönüň saňa bir näçe soraglarym bar. Olar buňa gynanarmy? Elbetde sen oň üçin iň gowy dostsyň, durmuşyndaky iň ýakyn adamdyň. Aslynda oň pikirleri dagynykdy, öz ýüregi başga birine dürüýjädi. Ýöne sen oňa pikirlerini jemlemäge de may bermersiň. Aslynda oňa näme bolar? Senin ölümüň sebäbini ol özünden golar. Uzak wagtlap hiç kim bilen gatnaşmaz. Ahyrynda ol bir ýigide durmuşa çykar. Baran ýigide bolsa, oňa huppat barmy görkezler. Aş diýen sana keley. Näme üçin bu oglana çykar? Sebäbi ol şeýdibem özüni bagyşlap bilmez. Senin ölümüňde özüni günäkärler we sen etşiň ýaly ol oglanyňam öz janyna kast etmeginden gorkar. A ejem näil bolar? Ejeň bu ýagdaýa död gelip bilmez. Mundan soň senin ýokdugyny asla kabul edip bilmez. Hudaýdan seni ýydyňa dolamagyny ýa-da özüni hem almagyny dileg eder. Soňra sen otogunda ýaşamagy dowam eder we ärini hatda körpü oglunam ünsden düşürer. Durmuşyň bu agyr synagyndan geçip bilmez. Sen körpeje wagtyň seni höwdüleyişini ýatdan çykaryp bilmez. Şeýdibem ol bu ýaşaýşa daýanyp bilmän, aşa köp derman içip ödünü helak eder. Kakam. Bu ýagdaý kakaňa da yeňil düşmez. Kakaň bilen ejeň bir-birekden daşlaşarlar. Ol ejeňe nädip kömek etjegini bilmez. Ahyrynda kakaň ödünü işe berer. Ýyl geçmälen taşa garar. Ejeň aradan çykan soň täzeden öýlenir. Ýöne ol hiç haçan gaýdyp bagtyň tagamny duýmaz. Ak körpejigim näme? Sen oň üçin durmuş gahramany we söýgüli agasy. Ahir netijede bolsa seni ýitirer we ena taňdan aýra düşer. Hiç kim oňa üns bermez. Öwe ýejesinden mähir tapmaz. Hemişe ýekelikde galar we hiç kime gerek bolmaz. Netijede narkotika. Öz ömrüni kül eder. Men ölesim bilen ok. Men ejemi ölesim bilýär. Bu bolup bilmek. Yok. Sen beni berde saklayan. Koyuver beni. Men ýaşadym bilýär. Haýyş edýär, koyuver beni. Muňa sen özüň karar berýän. Ýaşadym bilýär. Diýirim bilýär. Mehriban adamlar, görüşüňiz ýaly
adam üçün en qammatlı da onun yaşayan ömrü. Çünkü sizin yaşayan ömrüňiz diňe bar sizin öýüňiz üçün näle, eýsem de sizin ýakynlaryňyz üçinem bahasy bir baýlykdyr. Şoň üçin hemişe öz ömrüňiziň jan saglygynyň gadaryny bilip ýaşa. Janyňyz sag bolsun, saglykda bolşaly.